Salam, ediydileşler. Ben bir video gördüm Halmurad Ağa'nın takifatında. 141. Halkın tehdip nomurlu. O şonu görülüm meri özme gelip bilemok. Bir ayarlığımız, ciyimiz, uyamız. O dağıt beriyade diye. Onu yönü tehdit ünsüz rahat dinler yalağım der. Şoň üçin men ýagda ýoğum orada telefondan bir 2 söz aýdaýyn düşündüm. O jyým teň çağaň ne bizim çağalymdy öz çağam ýalyk düşün. O bana email adresi madır men akauntum aşağına. Şoňa telefon nomeruňy ýaz, çağalan bolýan ýeriniň adresini ýaz. Onu gorky hiç tat nemetmez. Teň çağalanga hiç kim barmağını batyrmaz. Nämen oğlunları da haýyş edýän şu taýdaky oğlunlar wadyr meni eşdiýänler. O ýagdaýa eýe çykarlar. O näme kömek etmeli bolsa ederler. Sen gayrat etdänin men emailime öz telefon nomeruňy, çağalan bolýan ýeriniň adresini iýber. Senden ullukan haýyş. Men ne diýjek adym şol, o näme etmeli, biz näme etmeli maslahat soraýan Halmurad Ağadan belki wagty ýokdur, jogap beren däldir. Sen ýerinde galmaly. O sen bize şu taýda gerek. O biraz sabır et. Bu zatlaryň hemmesi çözülür. Bizim halkymyz gaty sabırly halk. O 25 ýyl sabır edipdir. Ýene de sabır eder birazrak. Sebäbi biz ne daşyndaky ýagdaýlary özüň görüp dursun. O adamlar oýunýa, içindäkilerem oýunur. O bulan indi mewlütleri bitip barýa. Şoň üçin biraz sabır et. Jyým oturan ýerinde gal. Sen bize şu taýda gerek. Çağalanga howsar çykarlar. O hemen şu mesele boýunça aýtjak nemem şu watlykda şeýderek men biraz teknik ýagdaýlara görä günde çykyp bilemok efire. O toňum ýanky efirsiz etmeli işlemizken şoň bilen meşgul. O arada da men ýene bir sagatdan hatabat beren bolýa illeşler sag bolun, saglykda görüşelim.